toýa ýaşlara aýratyn bir sowgat taýýarladyk. Ol sowgadam biziň ine milli saz guralymyz bolan dutar taýynladyk. Şu dutarda Mähriban ýaşlar siziň öz adyňyz ýazylgy dur. Ýörite siz üçin. Näme üçin dutar? Sebäbi dutaryň iki sany kirşi bar. Şu iki kirş mydama bile bolup şeýle bir ýakymly owaz ýaňlandyrýar. Biziň hem size etjek arzuwymyz Ýagny öz adymdan, şu günki toýa hyzmat edýän oglanlaň adyndan şu dutaryň kirşi ýalak mydama bileje bolmagyňyzy, bagtyň owazyny ýaňlandyrmagyňyzy tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Bagtly boluň, toýlar gutly bolsun ata! Ты на глазах росла, гордость и честь отца. В косы твои любовь вплетая, верил я в чудеса. Ak ýürekden aýdan ýa lüblü was Türkmen ýa was lübil lüblü. Toýuň gutly bolsun Atamyratjan. Gaty owadan toý. Sowremennyý toý. Molodec.